Salam, hormatly ýyndaşlar. Şu gün 2025-nji ýylyň 1 sentýabry hepdeniň duşma güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanalaryna. Şuňky temamyz Gurbangulynyň impeachment almany nowy terli türkmen halky diňeňe. Hormatly ýyndaşlar, men gepleşigimi başlamakam size aýtjak bolýan meni işim köp boldy. Men çykyşlarymy açyk goýmaly boldum. Ýöne indi başlaýan. Nesip bolsa ýeňişe çelli biz çykyşlar köp ederiz we bizim kanallarymyza ýazylyň, videolarymyzy paýlaşyň, abone boluň, kommentariýaňyzy ýazyň. Sizin pikirleriniz bize has wajyp. Hormatly ýylaşlar, ine men efirimi başlamakam ýene bir ýatlaçak bolýan Türkiýadaky tutuk edilenler Abdullah Urusov, Alişer Sahatov, Umida Bekjanowa olaryň hemmetini azat biz talap edýäris. Türkmenistandaky tutulan yatan adamlara Merdan Muhammedow, Mansur Mengelow, Murat Düşemow, Rowşan Kılıçew, Azat Isakow we beýleklere azatlyk biz talap edýäris Türkmen hökümetinden. Hormatly ýylaşlar, gelin biz öz temamyza geçelim. Men size ýuwaş-ýuwaşdan videolar görkezýän we kommentar edin. Şo videolary sebäbi söz bilen aýtmak bir zat video görüp düşündirmek başga da. Gelin ine birinji video ünsürp ederin. Ine Türkmenistanyň bizim watandaşymyz haýyş edýär öz arkadaly prezidentine şurýaly haýyşlar etdi. Gelin şunu dinlärin. Bizim watandaşymyz ýanky agyr günü düşen soň Selam aleyküm. ine prezidentim haýyş edýär. Ben Sahat Badurcama, Sahat Alişer'in ecesi, Sahat Alişer oğlum 24. yıldan beri yitirim oldu. Geri gönderme merkezi. Yaban Şuba'da 3 ay tuttular. Sonra da 24. 25. yılda çıkardık dediler ama gelinin ahtıklarım dört gözle beklediler ama hiçbir yerde çıkmadı. Yitirim oldu. Hormatlı prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov, arkadaşımız sizden hayırşınız bize yardım edin. Oğlumun yapılmasına ahtıklarım, gelinlerim Türkiye'de zor durumda. Bize de yardım edin. Oğlum neden işledim? Geçirim sarayı bağışlayın oğluma. Hormatlı Serdar Berdimuhamedov, yardım edin. Yalvarıyoruz size. Ine ýylaşlar gördüňizmi? Men size öňem aýtdym. Bular bara itine, pişigine, atyna, eşeğine. Häzir boýdaşlarymyzyň arasynda biri durmuşa çyksa biz itine, pişigine, atyna, eşeğine ýanky kömek ederler. Bular şolara mähirlik bildirirler ýöne öz watandaşlaryna, ýagny öz grajdanlaryna, öz fet berýän grajdanlaryna, elektorata bular hiç wagt kömek etmez ýa bular halky hata eden. Ine şu ýanky aýalmaçyly Alişeriň ejesi. Alişeriň ýanky çağrı galdy. Çağrı bilen ýürlenip gördü. Aýal aýratyn ýürlenip gördü. Ejesi ýürlenip gördü. Hiç nime ýokdur. Ine başga döwletlerde mesela şin men ýadymda Juma Tapar Dädebaýew alyp gidenlerine ýagny Özbekistana tutdun. Türkiýede Özbekistana kakafy ýüzde SMS bar. SMS ugrukda prezident çağırdy kakatna. O näme boldy? Şuraya oğlum hökman ferdiler elmeden yerini eder diýip aýtdylar. Prezidentin öýejaň diýär. Ünsürün. Inni ünsürün Serdar Berdimuhamedov prezident hamalanmış prezident hamala ýa halk tarapyndan saýlanyp halka kömek etjek, zat etjek. Näme etdi halka? Aýdyňlar. Näme absolutny? Viza berdiňmi? Ýok. Korrupsiýany ýatyrdymy? Ýok. Daşyna pasportlar çalyşdymy? Ýok. Vilayetden Aşgabatda arkyň adamlar gelir ýaratdymy? Ýok. İş ýerleri döretdimi? Ýok. Bir impeç berip ynamdan gaçyran soň häzir bir topar çykyşlar etip başlady. Serdar Berdimuhamedov, korrupsiýaga garşy görüşmeli, adamlara kömek etmeli. Hani? 3 ýyldan beri spektakl gurup ýadyňyzmy? Biz idiotlar, bizi näme idiot gördüğümüzden biz idiotlar. Siz özüňiz idiot. Üstüňizden bütün dünýä bilýär. Bolup ýörüşiňiz. Siz bizim üçin prezident dälindi. Siz hiç kim. Siz tutsa edip häzir
işten gitmeyen son, yani biz uly kemçilikleri, zerarlı işten sizi boşalttık. İşten gitmeyen son indi bizi tutak etmez. Siz bir kanun ýagdaýda prezident bolup ýörsiňiz. Bir kanun ýagdaýda halkyň önünden doğal gaçdyňyz. Ine ikinci video terederim. Hormatly ýerleşler, men size görkezýin. Ine bizim türkmen watandaşymyz Türkiýede ünsürin Я вас, может, найдем потом. А вы можете так свою фамилию, имя, отчество назвать? Я вас, может, найдем потом. Я из Туркмении, Мгм. фамилия Рачеб, имя Анатолий. Мгм. Я всегда Красноярский область. Мгм. Ну, живу теперь в Стамбуле. 15 лет назад пришел, год-два назад в аварию попал. 9 операций сделал. Никак не могу. Давно хочу идти, не получается. 15 я больше обратился, никто не помогает. А вы посольство пробовали тоже? Тоже есть. А наш, говорят, новый президент стал, бывший президент России, даже я 2 дня назад слышал, говорят, в 2014 году запрет поставили для самолета. Кто-то вот бизнесмен есть один раз или не знаю точно, это есть, так говорят. А паспорта у вас нет, да, сейчас? Никаких ничего нет. Без хотя, они говорят, только один раз спросили, самолет можно или в автобус. Доктор сказал, самолет нельзя. И лег тоже, вода взял. И вот так остался, потому что сейчас только знаю, что вот много езжу без этого ходить. Уже 2 года вот здесь. Очень устал. Тоже не могу просто А у вас нет ни телефонов, ни номеров, ничего нет? Ничего нет. Говорю же, вот 9, это, операция наркоза, даже память тоже. Хорошо, что вот наши здесь в Туркмении есть пацаны. Моего города никого нет здесь. Я уже, у нас ни одного, это, встретиться, ни бабы, ни пацаны. Все сейчас живем, а я с ними говорю. Плохо, здесь совет продают, здесь помогают. Вот третий этаж, женщина, не знаю, она завтра тебе тоже помогает. Что еще? Насчет посольства даже, думаю, тоже нельзя. Такие сволочи, что еще? Пусть мне это стрелит, я прямую, что хочу, буду сказать, уже вот здесь сидеть, если я нога покажу, отсюда это кожа взяли сюда, это уже нога, что 6 месяцев вот такой, там это, просто видно, а контекст есть. Сам виноват, никто в аварию попал, боялся это. Виза не было у меня, а так как положено пришел, виза не было, через 3 дня, вот домой пошел, скоро пошел, я говорю, все нормально, там домой пошел, через 3 дня вот такой нога, больше идти. А где аэропорт есть, там полиция лежал, Махрукой лежал, Джедай лежал, Саматы 3 раза лежал, где только не было. Вот 2 дня назад опять. Это 18 дней назад, месяц-два, даже больше 2 месяца лечения лежал. Сказали нормально все. Я говорю, вот здесь какой-то пена меня беспокоит. Я так думал, вот через неделю, пожалуйста, опять попал. Вот неделю держали, как перевязка, пару раз
Futboldan ikisi oldu. Hakikaten. Ну так, так вы здесь постоянно, да, с утра до вечера, да, если что, весь день. Это же вчера в автомате поставили. Мгм. Ладно, дай бог, будем искать ваших, это мы дадим в Facebook, выложим везде. Ну, сама я здесь часто буду приходить сюда. С Узбекистана я. Ine näme diýsenkä? Ine sözüm ýok. Ýanky ýaş oğlan Krasnodary men awariýa düşdüm diýen. Men pasportum topdur. Türkmenistana gidip bilemok diýär. Türkmenistana gidip bilemok diýär. Şu Türkmenistana gidip bilmän soň kösenýän ýa wraçlar gymmat, hemme zat gymmat, işat edip bilemok diýär. Men pasportla ýüzlendim, oňum ýüzlendim, maňa kömek ýok diýär. Ine Serdar Berdimuhammedow korrupsiýa garşy görüşjek. Ýa adamlara kömek etmeli diýip siz aýdyp başladyňyz, biz sizi işden aýryp goýyn, gürläp başladyňyz. Ine şol adamy konsullugy bar, ýüzlenni tapıp bolýar. Konsullar bar, pasollar bar, bir topar adama 30 şan imkimi bar. Türkiýede otyr, aktivistler bolýar. Ine şu ýaly adamlar gürläp kömek etmeli. Näme bildirin? Biz şoň üçin sizi aýyrdyk. Siz boş gürläp adamlar ağlap, spektakl öküp kakalanym, ýa guruş biznesini edip pul ogurlap ýörsiňiz. Siz korrupsiýa, siz gutoron korrupsiýa. İkiňizem. Ne şu ýaly watandaşlar eger biz öz-özümize kömek etmesek, şuları arrest etmesek, bizim geleceğimiz ýok. Şu ýaly maýyp bolmak, islenip Türkde işleýän adam awariýa düşer, arkasynda zat ýok. Ne strahowka bar, ne pasportwa, ne konsulstwa, ne dogan garnaş, hiç zat. Şu patronuň sana prezidentim, kabinet ministriniň başlygam, enataňam, hemme adam şu patronuň bir zat edämese, oğlum sen öldün. Ine şu ýaly biz ýat ýerde döwletimiz baý bolsa da döwletsiz getipdir. Türkmenistanyň içinde döwletim ýok. Şoň üçin kim ýene arkadaky gahrmanly alabaly Serdar diýip ýörseňiz, ine men size aýdyn, alabaly Serdaryň döwleti ýok. Wezipesi hem ýok, biz boş otdyk işden, boldy всё. Inni atasyny, ýanky alabaly Serdar, alabaly arkadaga millidir berenini birini ofisiýal aýyrmaly. Inançsyzlyk bildirir. Ola bu torun tiryeki, bu torun korrupsiýaner. Kezzapçylyk etmese ýaşa bilen ok. Günaýda egineşlerine men ýa kepçek ogurlyk edip ýörmüň. Bu dünýäde Allah ýok, zat ýok. Kepçekini diýýär. Ine şu ýaly milli lideri näme etmeli? Basmaly. Tutup, gulağından tutup getirip jenayda çekmeli. Ne Türkmenistan. Gelin indiki videony seyredelim watandaşlar. Men bilemok bu ýeri komentarları okudum bolýar, bir Türkmenistan hadýan ýazyn komentarda özüňiz bilseňiz nirdedigini şu ýanky bolan bet bakşagyň. Ya Türkmen telewiziýasy görkezmek, şu bizi görkezmesek, ýöne bilen bilemdok nirdedigini. Şu ýaly bir kiçik video bilen ýanky tanap bolaýmasa, Türkmen telewiziýasyna tolk ýok. Ine Dolmaya başladım. Çorba içmek istiyorsan. ine terden ýene bir video görkezeyim men size. Ine bizim watandaşlarymyz Öwürlen Türkmenistana daşyna çykmak isleýän watandaşlarymyň sany badylyp esepmen halky tarapyndan iň köp terk edilýän ýurtlaryň birini Öwürlen Türkmenistana daşyna çykmak isleýän watandaşlarymyň sany badylyp esepmen köpelmäge dowam edýär. Türkiýede ýerler bilen düzgünlüğüne garamazdan watandaşlarymyň uly bölegi Türkiýe'ye gaýtmak üçin höwes bildirýärler. Gitmem garantisiz şu yer sesimi kessem bakımı kesiyar üzerimde derdi çat dönüpler beni kovyar yurttan ben yaşlıktan umut ediptim vatan deyip yol dönmedim makuller bana boyalı merizim çekken huzurumda adalar yok vatan değil halkım yok ödülün ödülün bir yer
Arzular olunca Ine vatandaşlar, enli Türkmenler yankı bir aydamızda ay yok Türkmenistan beylede gowy eýli böyle dip yankı arkada zamanın aktivistleri yallaklar. Bir de şonu ya. Ine Türkmen adamlar bizar bolup aydym edýärler. Aydym edip beýan edýärler ýagdaýyny. Inni din aydym däl, boşda edip beýan edýärler ine terdim. Şunu günne Serdar Berhammet görýär. Ýöne gynasat da şulardan üns beren optya öz halkyna. Ünsberen? Durmuş katı kıyın deydiler. Türkçülükte deyin deydiler. Bizem şeydi Türk'e geldik. İşleten iş kendiydiler. Bar mesela dinar öýtüm. Yani asla dinmedi. Durmuş katı kıyın deydiler. Türkçülükte deyin deydiler. Bizem şeydi Türk'e geldik. İşleten iş kendiydiler. Bar mesela dinar öýtüm. Yani asla dinmedi. Günde günahda öýdäki pul uğratdy koymady. Diyen pulun dessine uğratmasan ona da 40-45 nämemiş. Bayna gidýär moda. İlden näre uğradýar. Meniň ýüzüm gülmedi. Köşeşe bir keýwany bar meselem pulmady. Könüleri ýatladyp ýüre durýar şo wada wagt bärde de bal akano düşünäýdi amanada. Wagt mene düşünjek belin çağılarım goýuno taroçten şo puly uğratmagan bolano çağılaryň ejesi lübülüsini ýaşlykdan ine derre uğratjak avans aldyk başlykdan ine şeýdip ýaraşýar kemper bilen ýene de şol isbatyk degişme laýyk basaýdy amanada. Mehribanlar janyňyz sag bolsun. Allah can gülüşmekden ayırmasın, bir TikTok'ta hostlar yok, bildirmeyen gayret edip, bir like, repost et, berenli can haýysy de. Ine gördüğüm vatandaşlar, men köp gülüjekler, mesela den video okujak ve şoň manysyny näçe şeýle bolýar, näçe bir şunu geldik, şonu düşünjek. Ine aydym edip aýdýar, boşga edip aýdýar, öz ýanky ýagdaýyny beýan edýär. Türkmen şeýlemidi? Ýok. Şu Gurbanulyň gazanan ve Serdar Berhammedowyň gazanyn üstünlikleri şol. Ine Türkmenistanyň reformalary, anti-reforma diýilýär, ýa-da öňe düşdärler, ýygy düş reformalar şol. Bunu başap biljekler. Şoň üçin biz bulary tutsak etmeli, bular jenaýatçylar. Gelin indiki video seyredelim. Bir minut. Şu videoňy görkezmekden men haýyş eden hemmeňde çağır aýryň ekrandan sebäbi bu bir agressiv bir adamy pis nime gaçyrýan kadrlar. Şoň üçin haýyş eden egerde siz özüňiz hem psik tarapdan goşukrak bolsaňyz ýa-da emosiýaňyz joşan bolsa seyretmeň şuny bir minut ýa-da ekrany öçürüňde ýa-da sesini aýrynda seyretmeň ekrany haýyş edýän. Ýa-da şuny hesem habary beýan etdi. Olya lakamlı birdenan maşalanyň könürgen çeýlini gorkasyna saklaýandygy agzdan agza ýaýrap başlady. Könürgen çeýliniň 40 ýyllyk owasynda ýaşaýan Olya 2001-nji ýylda doglan bolup, iki çaganyň ejesi bolup durýar. Olyanyň ahlaksyz hereketleri sebäpli könürgen etrawynyň 40 ýyllyk owasyndan kowulyp gaýdýar we könürgen etrawynyň 4-nji orta mektebiniň ýanyndaky Stalin kolhozynyň özlük owasynda kwartiran türkmende ýaşap başlaýar. Şol ýerde hem diýerli hukuk goraýjylaryň ýardamy bilen jelepkana açýar. Olya öz jelepkanasynda ýaşy 16, 17, 18 ýaşly gyz maşgalary saklap, könürgençi hukuk goraýjy işgärleri, şeýle hem uly wezipeli adamlar bilen jinsy gatnaşykda bolmaga zorluk edýär. Şeýle hem ol gyzlara hiç yere kaçıp gitmäge, hatta özünden ruhsatsyz öýden çykmaga da ruhsat bermeýär. Kaçıp gitme
bilmeden isleýänlere olya fizik tarapdan güýjlenýär. Olya lakam bilen diňden tanalýan könürgenç elini lerdana getirýän arkasy güýçli olyanyň bu kanundaş edýän jinayet işlerinde goldaw berýänleriň, onuň arkasynda durýanlaryň özleri olyanyň hyzmatyndan diňden peýdalanýarlar. Olaryň hepsi soňy daçasynda gurnayan mejlislerinde hut olyanyň getirip berýän yetkinjek ýaşy yetmedik gyýlaryndan peýdalanýarlar. Şeýlelik bilen olyanyň arkasynda durýan Saparzan Polit we öz gupy kawaty bilen tanalýan hukuk goraýjylar oňa dolu ruhsat beripdirler. Çöptemden öň Könürgençiň 2-nji orta mektebiniň sport meýdançasynda Olya 2008-nji ýylda doğulan ýyldız atly yetkinjek ýaşa yetmedik gyýdy ýalaňaçlap urup ýenjip duranyny video çekýärler. Indi gaýtalamaryn, indi gaçmaryn ejeke diýip ağlasa da, ýalbarsa da Olya özüni şol etrapda uly awtoritetdigini, hiç zatdan çekinmeýändigini, arkasynda bolsa hukuk goraýjy işgärleriň durandygyny biçare gyzy wahşylarça ýençmeklik bilen subut etýär. 17 ýaşly ýyldyzyň ejesi kakasy bilen aýrylyşan ejesi bolsa Türkiýe döwletinde zähmet migranty bolup işleýär. Ýyldız Olyanyň gapanyna düşmezin dönen babasy bilen Könürgenç etragynyň Gyzlesker obasynda ýaşaýardy. Türkmenistanda konstitusiýon guruluşlaryň hiç ýyl işlemeýändigini, bu zinan maşgalanyň wahşy hereketleri bilen özüniň ýene aman galjakdygyny açyçan görkezdi. Şu ideolarda özüniň arkasynda durýan adamlaryň atlaryny sanap geçip, seni ýere sokaryn, meni gorajaklar bar diýip gorkuzýar. Olyanyň bu ikidasy ýyldyzy urup ýenjenden soň ýalaňaçlap köçe goýar. Gol astyndaky ýumşak olanlaryna bolsa, Könürgençiň esasy ul köçesinden awtologyň ışıgynyň astynda tä köçäniň soňuna çelini ýalaňaçlygyna garamazdan ýöretmäge mejbur etýär. Şeýle wagşyçylyklar her günde diýen Türkmenistanyň islendik günjegine bolup durýar. 2025-nji ýylyň 19-njy awgustynda Türkmenistanyň şuňky rejiminiň Kids-Expo atly çağalary öwrenmek we dürejçilik mümkinçiliklerini giňetmek ady bilen şagalanly bir geçiren dabarasy ýene-de propaganda bolup galýar. UNICEF-iň esasy hammatyklary bolan dünýä ýüzüniň çağalarynyň erkana ötüşi, gowy bilim almagy we bagtly durmuşda ýaşamagy bolup durýar. Emma halkara jemgyýetçiliginiň Türkmenistanyň çağalarynyň 60 götürümden gowragynyň gözgüýini agyr ýagdaýlarda ýaşamaga dowam edýändiginden habary ýokmuka ýa-da dile getirmek islemeýänka diýen soraglar emele gelýär. Türkmenistan rejiminiň çağalaryň we ýaşlygyň bilimi, sosial üçinçiligi, ýaşaýyş durmuş şekleri barada berýän galp kasabatlaryna görä, Türkmenistanyň çağalary ýokary hilli bilim alýarlar we gowy durmuşda ýaşaýarlar. Türkmenistanyň hakyky ýüzi ýatama gornulan sahnalar däl, şu videolarda görünýän faktlardyr. Ine hormatly ýeşler, mene aýdardym ýok. Konstitusiýa ýok. Köçelerde eýýän, egerde pulum bolmasa, küntüşlik gyýlaryny küntüşlik etdirip, köçelere çykyp ýalaňçylar urýar. Şunu urýan oğlu bolsa da arkasynda MHM polis dur. Şu MHM polis edýär. Men öňüm aýdýan, gurbanyň etýärler berdim hamer. Çağırıp MHM ve polisler aýdýar. Kim çyksa agzyny ýumyň. Näme etdiň şonu edin? Sizden kanun sorajak ýok, konstitusiýa sorajak ýok. Diýmek olar lisensiýa berýär. Öllür, ur, näme etdiň şonu şu agzylaryň çykmasa ýa-da ýokary galmasa bolýar, bizi aýyrmasa bolýar. Bizim kreslanyň üçin şolar öldürdüm. Senin kanun sorajak ýok. Ine, anan şo ola diýilýän adamlar ýenjip, vurup 17 ýaşynda diňe şuň üçin batyrmaly şolaýar. Ola diýýän aýan. Seksualne domagats, seksualne насилие diýilýär.
Handan etkor Ýewropada ýa bir ýerde etkor şonu. Ýerin aşagynyň tene onu beýleki MHM polisler tapyp telewizionda görüp masal çykarýar. Suud edip. Türkmenistan adam aýdylan zadım edilen şol adamlar işläp ýörler. Önüň bu kelle sığjak zat däle. Ýa-ni dogrymy? O näde şol adamlar işlemeli? Hani MHM polis ministrinin ýa-ni ýürütü içki kontrol ediş gullugy bar. Iýerse edil. Bir aýgaman hemmetini dikýär. Etmedi. Näme gerek? Men näme migrasiýaň içinde başlygy oturup ýygnaklar geçirip näme gowuluşdurmaly, kontrol edip, hyzmat edip adamlara gowuna degmen bir arasda toçuşna işlerler näme etmeli bolsa, inni üýşürip Garap Türklere talap bolduk, inni täze dwijeniýe tapdym. Näl adamlary talamak, inni çykýan adamlar şeýdin köprek bulalım diýip oturup maslahat edip diňe hökümet edarany paraxorluk üçin olmaýarlar. %100%. MHM'de şeyde, polisem şeyde. Men birini tanıyan häzirde düşündürün şonu. Görközi näme diýär şol adam? Şul zatlaryň hemmetiniň günäsi şun boýundan. Ve şul adam boýunaldy men hemme adederin giýjem, günniderini işlerin Türkmen halkyny östürür, paraxatçylyk abdanlygyny orar. O köçelerde, könürmüşde 17 ýaşly gyzlary urup ýalňyşlap goýberýärdi, günçilik etdirýärler. Biz Serdar Berdimuhammed näçden aýyrmaly? Sen şu zatları getirdin. Gelin seyredelim näme diýär Serdar Berdimuhammed? Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kağası tarafından Türkmenistan'ın prezident vazifesini Sovyet hökmüne alan Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aýdyberin. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve ýadawsuz yerine ýetirmäge, Türkmenistan'ın dowlet garaşsyzlygyny ve bir taraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamın ve raýatyň hukuklaryny ve azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistan'ın konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we okuymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly kasam edýär. Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme kasam berýärdiňär. Han dogry. Han kanunçylyk. Sen mümkin gelmedik bolsaň prezident bolup şuraya zat bolmaly. Şoň üçin biz seni aýyrýar. Sen näçe dursaň şol ýerde şonça şuraya zatlar bolýar. Men öňem aýdýan watandaşlar ümsürin. Sizi birinji içinde talap başladylar. Sizi gaçdyňyz Türkiýe. Türkiýede galanyp, inni ýolda gelýärkäňiz sizi talýar. İçine giýjek bolsaň talýarlar. Sen dolananlaşyň talýar, sen puly ýörsen. Inni olarda da pul ýok çykýan azadly, gelýän köpürli, inni köçelerde gyýlaryny tutup, o görgül zähmet çekýär ol ejeti Türkiýede. Çağlaryny tutup köçä çykaryp, köçede ýa-ni başlamany günçilik etdirip, onan edeti gelmedi. Ýaşy namysy wada, dua. Edeti gelip gaçşak bolsa tutup köçelerde urup ýalňyşlap goýarlar. Hökman polisini öğretmeliler. On adam etse şu polisini etti bolýar. Men oňamaýan. Bizim öňümizde polis bilen MHM dur. Biz şuları öňümizden aýyrmasak, biz Gurbanly Serdara el ýetirbileriz. Polisler ve MHM'ler Türkmenistan'ı Grardan uruşuna elterler. Adamlar öýlerini ýakyp başlarlar. Adamlar pul ýerip Türkiýeden adamlar şu gyýdyna, oğluna degen adamlaryna öýlerini ýakdyrlar. Şeýle Grardan uruş başlar. Serdar ve Gurbanly Berdimuhamedov Grardan uruşuna getirýär. Biz özümüz meselen çözmesek bolany. Ýene orada aýtjak bolýar. Ýine şuraya çağlaryndy edýän bolsalar köçelerde. Ondan biz Türkmen halkyny kim hormat goýsun? İçinde polis MHM hormat goýmasa.
içinde bağışlap bolyn. Ol näme diýilýär? O ayal masalar nime, seks nime etdirýär. Reketir däl-de näme şoňa diýip. Ýani şolar eger dogry bolsa Türkmenistanda. Olar etdigini edýän bolsa, şolar kadrlar daşyna çykýan bolsa, bizem hiç sat etmeýän bolsa, näçe bizi beýlek milletler hormat goýdun. Näçe bize hormat goýsun. Eger prezident bilen on kakaty diýerräp ýören bolsa, bütün dünýäde prikol tutup bir topar bir bolmajak zatlar prezident bolup görkezýän bolsa. Elbetde üstümizden ururlar. Hökümeti gülkünç, idiot, prezident idiot, lider idiot, üstüne bütün dünya gülýär. Aşağıda çağlarımızı köçede doğrulap vurup ýöler. Akim bize hormat goýsun. Reaksiyamız yok, hiç tadı. Bizim motiv. Bir yerimiz bolsa, vay Allah can indi bolmasın, Allah can nimetmedin de. Oraya diýdiňiz meçhide gidin. Hatyaby tolk gor meçhide birat öwrünersiňiz. Oturan ýerinizde vay Allah can gorusun diýip oturgan tolk ýok indi. 34 ýylda gördük. Allah da gowur ya herget etsen. Herget etmeden nämetini görgüli. Beýle bolmada bir Türkmen halkyny görmedik zady ýok. Şonu da otyr. Depip çüýretdiler. Şonu da otyr. Sezemlerin ok, ýani badygyny aýdan ok. Bolla deliň o günni. Turolyň tutolyň gulagyňdan getiriň jenaýda çekiriň täze döwlet turolyň. Bolla deliň. Ýani dogrymy? Ýa-da kommentarlarda öz pikirleriňizi biz näme gitmeli? Ini şu ýaly köçürlerimizi sağlygy çykaryp, günçilik etdirip, olar etjekkä gaç gitjek bolsa, enata Türkiýede bolsa, bular köçede ýalňyşlap burýan bolsalar, polis MHM gözünü terediýän bolsa, etdirýän bolsa näme edilýär? Pikir etdiň şo ola diýilýän haramzada bir gede edýär şonu. Şurýal video alyp günledýär. Eger bir gerek eden bolsa, şol adamlar aýdan bolsa, polis eger dogrudan reaksiýa berjek bolmasa, birinji gerekde durur şol zatlar. Ýok, gidip durur zatlar. Diýmek arkasynda MHM we polis we hekim we ol sekinçilik edýär, olar sutunýar bolup. Ine şondan. Bular menne ofitsialny wagtdy. Sen gurwany bolyn, başlan bolyn, küntüler çağıryp hedret diýär. Aýaly wa ograk gelneje. Ola maskara boldy. Bütün ahal ýylynyň öňünde. Eğer üçin Serdar wa kakasy. Neme Serdar wa näme çypaydy? Kaka indi goýdun. Bolmasa men özüm sen çüýdüm. Maskara etdim bütün dünýäde. Ýok. Mundan beter kakanyň ýoluny gitjek diýär. Kakam küntüşlik edýän bolsa menim gitjek. Tirek edýän bolsa menim gitjek, kakanyň ýoluny gitjek diýär. Ogru edýän bolsa menim şo ýolny diýär. Özü aýdyp durar ha. Bulardan näme araşmady? Aýdyňyz. Ýa-da kommentarlarda gelin indiki video seyredelim. Salam adamlar, ine cemaatda patiyede sıppık koyarlar. Bana bir karı şirey dersen, kadın da yaş, yüzün nayak, şeydi sıppıklar faydama maktif var ya Rabbine. Onun diyedim da şey sıppıklam yok deyip, ılgap var ya, pakistan yıkılkan ya Rabbine, hemen geçiklerden kovdun. Şeydi bir hem sıppıklar, anlattın ağayı. Sıppık deyip, satın seyede vurulacak mı pakistan? Enak kan harman bile hem burkina mı tutuyorsun to? Bir sene masakat soranlar, sene oturup iň soňky aklymyna masakat berýärdim. Vay dogry aýtjan, joram dikdir. Barbyr öz diýennedir. Şonça hiç akıl bermän. Ýyny gököpdümaýyn. Özüm tanýan gökömän. Şoňdan beter görýärmi? Kaloşlar bolýar. Ömmetçitlerde bolýan bolsa, indi padýere gelip bolýar. Olam bir giýilen kuşlay. Näme bir 10 mäşi gırmak bahasy gatykdy 50 mant. 50 mant 2 ýarym dolar. Ine halkyň gelen ýeri.
inni vücuvat ediyorlar. O doğru vücuvat edersin yönü biz vücuvat etmeliler. Olur vücuvat etmeli. Gurbanın ferdar. Ya biz onları inandan kaçırdık. Ya da ferdar kaçtı. İnne yadır biz gurbanlığa yapıştık. Gurbanlığı inandan kaçırdık. İki tem avtoritette. MHM, polis, prokuratura, tuttur, vayenler dine halka indi dinlemeli. Ferdar Bermuhamedov yok. Bu doğru değil. Biz şunu deydiğim molin çıkıp vay adamlar cahip ağlamalı. Prokurator korrupsiya etmeli. Men prezident olacak deyip biz inna alabilmezsin. Biz idiot değil. 3 yıl vaktim oldu. Hiç tad etmedim. Qadağançılık, bolunok, qadağançılık, viza yaptım hemme zadi. Men kakam aydan etdim. Biz kakam işmedi yok. Ular bu torundur. Gamhor. Niyas öldürüp gelip zahvat edip yaptı. Hemme zadi gurnap verip sana kıyasan padartı verdi. Kakam ikinci cinayetçi. Dünyada yoktur o real cinayetçi. Yine şeyli vatandaşlar. Gelin indiki videoyu seyredelim. Men size indiki videonu okuyayım. Özünü seyredersiniz. Baha verersiniz. Yine bir adam Türkmenistan'ın var ya. O udunluk dağıtlar görüyor da ondan ayca şu udunluk bağın adam yok şurada neyem. Siz fikir etmersiniz diye. Yine men gözümden alıp durun görüp durun. Lütfen. В какой стране вы будете на такой офигевшей площади, и вокруг не будет ни одного человека, где вы так можете провести время и заснять такой видос? В какой стране вы будете на такой Şu adam şoktu. Yine aylanıp şehirde adam yok diye. Yine Türkmenistan. Gezer ya. 2 volt geçsem yok. 45% daşına çıkan. Gurgular öyününe oturuşup köçer çıkman görür. Yine Türkmenistan. Azatlık yok, zat yok. Yönü kahraman kadar var, arkada ferdar var, iki de kahraman var, oğlan kahraman, hem kahraman var, halkın yağdığı bundan beter ervet. Şu var ya, halkı gıdıp kahramançılık oluyor o. Kahramançılık var ya. Kim neyse halkı kıynatı, şunca kahramançılık var ya. Ünütverin. Gurbanı Bermuhamedov halkı gıdıp iki de kahramançılık var. Yani Pampers yaşlı o yalvarıp kahramançılığı verdiler. Ferdar Bermuhamedov qadağançılık, pasportlar çalışman, vizalı girdip, velayetten aşmada girmek bolunok. Şuraya qadağançılığı girdip, yine bir yere kahraman oldu. Bir yer yudona 61 kitap yazıp, bütün dünyada masrarı oldu. Yani 14 yılda. Beylik yer yudon 3 yılda kitap yazıp, hiç sat etmeyen kitap yazıp, bütün dünyada kahkasın yerinin idiotçulukta çempiyon yani yenip gelecek olup dünyanın şampiyonu olacak diyor. Yine Türkmenistan. Bunu ne diyeceksin? Yarın komentariyada ne fikir ediyorsunuz? на дорогах пусто? Я вам хочу сказать, что это правда. Когда говорят, что в Туркменистане на дорогах пусто, я вам хочу сказать, что это правда. Никого нет. Иду в центре 4-полосочки. Ни одной машины, просто ни одной. Когда говорят, что в Туркменистане... Gördün mü? Türkmenistan'da merkezde bir maşinam yok diye. Gurgul ayrılıp diyor. Yine şolum şokta, dine bizde şolum şokta. Yine men size yeni bir video okuyayım. Şurada bir şu misalda men analiz ettireyim. Ya kaymak ekspertler günü informasiya bolman soň kospinni suwutnamalar terlip opşi analiz et bolýar. Ine men şonu etdireyim size. Näme mesela sen bir sen suwrat serip dursun, şoň bir bölümi bar, beylik bölümi bar. Sen şonu gurt bilýän da, şuraya suwratdaky şekli gurt bilýän. Ine şonu ekspertler edip bilýär. Menim size şunu düşündürjek bolayım. Ünferkserdim şuna. Bolmasa bir gıdıklı video yönü şunun anlatımında bir mani var. Ünferkserdim şuna.
Nirde maşina Hemen ses koyun, sesi getirer. Bir minut. birleşler 30%'ını geçirip 36 ay kredit bergen. Nirde var? Maşina ma adımda geçiyor. İstesir, iste komşuna adam tabi. Ünsör, men size düşünüreyim. 30%'nın pulunu geçiyor. Näçik abarot yok. Näçik geçiyor? Satıp bolunu. Maşin alıcı yok. Sebäbi pul yok. Eýem 30% skidka vermek diýmek bir ulla. Eýem şol ýanky rynok ýa-da bazarın ýyklandygyny görýär. 3 ýyllygam kredit berýär. Ananyň ine Türkmenistan'da pullar ve Ýewropada pullar deňder. Men de bir zat düşünürüm. Ine şöyle, sen birine 1.000 euro bersen, 1 ýyldan şo 1.000 euro. Türkmenistan'da birine 1.000 dolar bersen, 1 ýyldan o 1.000 dolar däl. Sebäbi sen bir aýda 10-20% galap bilýän, 30% galap bilýän. 1 ýylda sen diýmedim diýene 100% galap bilýän. Şo 1.000 dolar, şonu aýlasaň 2.000 dolar bolýar. Ýewropada 1.000 dolar aýlasaň, ýylyň soňuna 2.000 dolar bolmaýar. Bizine men size bunu aýdym, biz 5%-dan 15-20% şeýle galanýar. Biz 20% galan bilsek, telpeňimiz ýokardyňýar. 10-15% galanýar. Ýöne hiç kime pul berem ýok, korrupsiýa ýok, hyýsat ýok, akyn işleýär. Näki nalogy baglagy ol bir seni naruşluk edilen ok gaýtyp ine meni bağladılar. Bir garja daýra geldi, arkasynda kompýuter bar. Oturup çay içtik, zat etdik, bağladı, zat etti, soragy berdi. Men oňa aýtdym, başlamaýa häzir wagtym ýok. Şulaýym wagtym ýok, indikaýym wagtym ýok, sentýabrda gelen. Bolýa arkyn işlerim dip sentýabrda geldi. Sentýabrda bağladı, zat etti. Ýene bir 4 ay çekdim. İşim köp bolan soň, ýene geldi. Bolýa da dip ýa-ki ak ýazyp gitdi boldy. Bir kiçik ştraf ýazdy, menim oňa ýa gaharlanyp da bugaltyryň ýanyna barsam, aýmarat. Töleýsen bir kiçik zat kellen artma diýip. Oňa tölek goý, 4.000 euro tölek goýardyk boldy. Ýok ýerden bir zat çağa tapdy bolýa, oňa da gaharlanmady. Tölek goýardym boldy. Bar döwlete gidýär, döwletden biz alýar, kömekler gidýär, ýollar gurulýar, köçeler gurulýar diýip tölek goýardym boldy. Ýaşamak bir ajaýyp problem ýok. Türkmenistan'da sen 1.000 dolardan 2.000 dolar galanýar bolsaň ýylyň soňuna, şonuň ýartyny sen ziyatka bermeli, oňa bermeli, oňa 30%-ni alýar. Bizimki ýaly bolýar-da. Ýöne bizim nerwimiz ýok. Hiç kime hiç hak bermeliler, ýallaklamalylar, ylgamalylar, hiç hak etmeliler. Spakoyna işlemeli. Konkurensiýa boldy. Konkurensiýada sen gowy ýa imijin bolsa, gowy işleseň, aýryklar wagtyny töleseň, işleseň garatsaň, sana hormat goýulýar. Sen beýle klientlaryň senin ýygyňda problema ýok. Şo burada ýöne ýanky video näme bolýar? Hem bağlar ýykyldy. Maşin satып bolanok. Hem şonu 3 ýyllyk kredit berýär. Ýene de ubitga ýa-da kredit berýär, şonu satyp bolmaýanyny görkezýär. Pulun ýokdugyny, döwletiň içinde aýlanyşyň ýokdugyny görkezýär, pulun ýokdugyny görkezýär. Pullu adamlar azdygyny görkezýär. Şondan giýenler, ýani polis MKM giýenler köçülerde gyýjagallary alyp seks uslugy getirip, on pullaryny talap, şeýdip adamlardan pul ýatýarlar. Şondan şol. O diýmek näme? O diýmek Serdar Berdimuhammedov Türkmenistan katastrofa getirdi ykdysat tarapdan. Biz battyk. Men öňdük gelýän battyk. Polny battyk. Ine ýagdaýlar şeýle. Ýygyň görüň şu videoň men ýene bir zat düşündirjek bolýam. Oluyor işin. Geçen safar kredide maşini çıkardım. Men komentaryalarımda onu usulü 70% geçirilmeli. Olay yani zat yok. 30% geçiriyor. Bulmaya rağmen hayat maşini. Anibam gidiyen şey. Mesele yok. Dokumentini, sayasını getiriyen 5 velayet 5 dolar. Kendisine ahlaklı, afdolulu kapısı
giydin açık. Çay koyuyorsunuz var. Umuman ıqtisat krizisi bu diýär şolağın şu videosunda. Indiki video edelim vatandaşlar. Bir minut. Indi men şuraya halkyň agyr ýagdaýyna şu binamslar näme diýär? Atal oğlu näme işläp ýörler? Ne halka kösenýär. Mümkin bularym giýije güni ılgap aýlanyp halka kömek etjek bolup giýije güni oturup näme Ferdan diýişär, giýjem güni edip halk üçin halkyň bähbitlerini gorap, kanunçylyk gorap, dogruçylyk hereket eden diýip aýar. Gelin terdiň näme diýerler bu 3 tany yer ýuwdan adamlar. Lütfen. Şeýle de Gurban Guly Berdimuhammedow adynäki howanarlyga mäta etşägeler himayet bermek boýunça Hayır Sahabat Qadnatynyň beşiş işler boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabaýew Hatay Halk Respublikasynyň sağlyk görüş işler boýunça döwlet komitetiniň başlygyny gormatary Zenk Ýesin bilen duruşuşdy. Ünfer, gatyn şunu. Qadnanyň beşiş işler boýunça vice-prezidenti Oguljahan himayet bermek boýunça Hayır Sahabat Qadnatynyň beşiş iş Bir Hayır Sahabat Qadnatynyň vice-prezidenti, ýa-ni hususy, dol hususy. Bir hususy ýa-ni Bolifat Info. Gidip Hatayda Oguljahan Atabaýew Hatay Halk Respublikasynyň sağlyk görüş işler boýunça döwlet komitetiniň başlygyny gormatary Sağlyk Goruş Komitetiniň döwlet Sağlyk Goruş Komitetiniň ornunbatary bilen duruşýar Hatayda. Onanyň şul aýal ine şul aýal. Ünferim şunu. Şunun bir maşynyň biri, ne şunu. Şul aýal bizim pulumyzda, Türkmenistanyň puluny daşyrda gidip hökümet meşgulüne, hökümet wezipeli hökümet statusly duruşyk geçirýär. Indi ünferim. Ben bir fondyň vice-prezidenti. Fond, on bir частный fond. Gurbanlyň diýişli fondy. Hususy. Sen bizim döwletimiziň adynyň edip döwlet işgärleri bilen ýygnyk geçirýär. Duruşyk geçirýär. Kim sana ruhsat berdi? Han Ferdar berdim, men diýene Ferdar Berdimuhammedow ýok. Bul bir Türkmeniň içinde gulok diýerler, gulok. Onanyň akylda bilýändir men näme diýenmi? Bir gulok bul, samsyk öz wezipetini inni gıydoganda beri olun bir hudusu adam. Hudusu adam gidip sana derek döwlet ýapmyçlarına döwlet işleri bilen duruşýar Hatayda. Anäme bizim Sağlyk Goruş ministrimiz ýokmy? Ornatary ýokmy? Olar giden o, olar gorkýa olardan. Awryga alaýmasyn diýip. Ine şul atlygy şu. Bizim pulumyza gidýär. Bizim samolyotumuzy alıp bizim ýanymyza ýakyp şuň bir viziti aňa bak gelmek 1 milyon dollardan ýokary. Ýa-ni Switter'dan alyp gidýär, bir topur aýarlar alyp gidýär. Kim ol aýarlar? Bilemdi. Dogunlarnaşmy, ýa oğudaşlarmy, ýa-da joralarmy bilemdi biz. Bunyň düýünden haky ýok. Hökümetiň adyndan baryp duruş bulaşmagyna haky ýok. Bir ýa taýlandym ýok, bir ýa wezipe goýulmy ýok. Bulupdyr bir Gurbanlyň kadnatynyň ornatary. İşimiz ýok Gurbanlyň kadnaty bilen. Hökümet kadnaty däl. Ine şu ýaly maşynikler hökümetiň samolyotlaryny, maşinlaryny, adamlaryny ulanyp, wezipelerini ulanyp, daşýurtlar bilen gepleşip geçirýärler. Ine bu maşynçylar diýär. Özüň başga bir adamyň statusyny alyp gidip gepleşikler geçirýär. Ine maşynçylar. Ne şu ýalam tutup etmeli, bu maşynik. Ünfer serdim şu ýaly. Ýene bir dinler, nire barýa? Hökümetiň adyna nire barýa da nämeler geçirýär? Etçägeler himayet bermek boýunça Hayır Sahabat Qadnatynyň beşiş işler boýunça vice-prezidenti Hayır Sahabat Qadnatynyň bejeri işleri boýunça vice-prezidenti. Hayır Sahabat, ol Hayır Sahabat частный fond. Hökümet fondu däl. Hatay Halk Respublikasynyň sağlyk görüş işler boýunça döwlet komitetiniň başlygyny gormatary Zenk Ýesin bilen duruşuşdy. Başlan mesele gurkulmadı, mesele gurkulayna. Şullaýdany bir terdim goýduk. Aniň beşiş işler boýunça vice Gurban Guly Berdimuhammedow adynäki howanarlyga mäta etşägeler himayet bermek boýunça
Hayır Sahabat Qadnatynyň beşeş işleri boýunça vice-prezidenti Oguljahan Atabay. Ine ünsörüm şulaýal maşala men şu diýenim maşenik İşleri ine boýunça ünsörüm. vice-prezidenti Ine şulaýal maşenik barmallar ýere hökümetiň adyndan baryp gepleşikler geçirýär. Hatay Ünsörüm. Halk Respublikasy Ünsörüm şulaýal. Şu gapdalyna kim şu zorolary kim biz bilemdi o. Näme sebäpli diýär? Bir duşuk geçiren bolup ýa-ni somagdylar näme diýär biz bilemdi o. Bolýa şöýra gidip şöýlerden pul ýa-ni sorap ýa-da alan bolsa onam gelip Türkmenistana çağrı berýän bolsa ana Alişeriň çağrı aglap ýatyr. Kakamy görkezip kakamy oglak gitdiňiz diýip. Hanten çağrı kömek edýän ýa-ni bejeri işler boýunça ine bir maşgala közenip ber. Näme iş baram o? Näme iş paýdam Serdar Berdimuhammedow. Men ýa-ni adamlar hyzmat edýän fondyň ornmasary. Näme iş beýle bolýar? Näme iş şurýal ýagdaý? Howo edipdir administrativ naruşeni. Näme iş advokat beren ýok, näme iş ejetiň habary ýok, aýalynyň çağlarynyň habary ýok. Hiç kim dünýäde habar ýok. Näçe gurumlar ýardy, näçe nimeler, näme iş bolýar şu zatlar aýdanyp. Aýtmap näme gerek? Paragorluk bilen maşençilik edip ýa-ni Halk Goraş ministriniň derek gidip gepleşikler geçirip gelýär boldy. Men ýene bular hökümeti hususy guruma öwürdiler. Hususy öz mellerini öwürdiler. Hökümet ýok. Şonuň üçin biz Serdar Berdimuhammedow çal ýagdaýda aýyrmaz ýa inni prezident däl. Döönük halkyň döönügi bir kanun ýagdaýda prezident ýa-ni wezipesini taklap durdy. Kagaz padarka berdi bolum biz padarkany aýryp goýardyk. Düýünü aýryp goýardyk. Ine şu ýagdaý. Hatayň sağlyk görüş işleri boýunça döwlet komitetining başlygyny gormatary Zenk Ýesin bilen doşuşdy. Qazanyň beçeş işleri boýunça vice-prezidenti Behirli kabul edilen üçin öz adymdan şeýle kim Türkmen wekiliýetiniň adymdan minnetdarlyk bildirip, saparyň şäherlerine Hatay Halk Respublikasynyň hökümetiniň wekilleri bilen netijeli doşukdan geçirilenini aýtdy. Hatay Halk Respublikasynyň sağlyk görüş işleri boýunça döwlet komitetining başlygyny gormatary Mehmana Mehirli mübereklep Hatay bilen Türkmenistanyň arasynda netijeli ösürýän insanperwer gatnaşyklary ýoklugy baha berdi. Doşuň dowamyny insanperwer ulganda depurun dostlukly Türkmen Hatay gatnaşyklarynyň mundan beýlekde çuňlaşdyrmany özara maksat edilýändigini aýtdy. Şuň bilen baglyk Oguljahan Atabaýew Hataýyň sağlyk görüş ulgamynyň tejribesini ýordamdan gyzyklanma bildirýändigini bellädi. Zenk Ýesin Hatay Halk Respublikasynyň toplan baý tejribesini we tehnologiýalyk Ünsörüm Türkmenistanyň adyny bolýar. Ona ministr mi halk görüş ýok? Ornmadar mı ýok? Hökümet mi ýok? Näme iş bolýar Türkmenistanyň adyny? Ünsörüm hökümet bolan kim bolýar? Prezident, kabinet ministriniň başlygy, prezident, Serdar, ornmatarlary, ministrler, ornmatarlar. Departamentiniň başlygy hem käwagt ýa-ni ornmatary, palnamoçer ýok goýa ine hökümet. Hatta onun aşağıtlı spesialistim hükümetten. Hükümeti işleyen adam. Yine şu yoldaşlar hükümeti bütün dünyada prezentabat etmenin hakları var. Ama bunun neye hakkı var? Bu neye geçirip Türkmenistan adının netice çıkartmıyor. Kim buna ruhsat verdi? Haydi dünyada şuraya alma. Prezidentin bir doğunu gidip gepleşikleri geçiriyor. Bizim işimiz yok. Haydi hudut kerhanada işleyen. Haydi firmada işleyemi ya Gurbanlyň öz işini fonduna işleyemi işimiz yok onun. Ya Türkmenistan. Men size aýdýan häzir şol gyýyny hemmerde aýlar o prezident edip goýar ya da meclis edip goýar boldy. Boldy gutordy. Biz bular wara bir ýer galyp gömämedik başga ýol galmady. Hiç il kanun ýol galmady. Kanunlar hem bozdular. Hiç bir kanun Türkmenistanyň kanunlary bütün dünya Türkmenistan gol çeken konwensiýalaryna, şertnamalara gawat gelen. Allah'ım Rab ağzında olduk kulüye. Türkmenistan konstitusiýasy boýunça bolan. Bolmaz, bular bolmaz ýaly etdiler. Diýmek konstitusiýany biz hatap etmeliler. Konstitusiýa maddalar egerde adam hakkları goýan jarnama deňilmese, grazny we siýasy haklara goýan pakta deňilmese, deklarasiýa deňilmese, biz kabul etmeliler. Näme kabul edelim? Mysal üçin ine polisiýa hakynda kanun bar. Uçuşkowan gelip şu günden başlap neşriyal kanun. Maňa verilenler 10 manat tölemeli, men kime veretsem 20 manat tölemeli diýse, ben hem kabul etmedim şonu. Bir kanun kabul etmeliler.
Yani şuraya alan Türkmenistan konstitutsiyası. Onu yedirip ütködüp hiç kim devleti başlığına barma diyal ettiler. Hemmeler bağlap koydular. Ayrılma bolan ok, impeachment'dan beri bolan ok. Dini halkın tarafından beremedi. Başkalar yok. Yine Türkmenistan. Indiki video terdelim, hormatly vatandaşlar. Bolya, gıyda maşençisi edip diyor. Başka devletlere gidip öyle yankı işlerini edip diyor. Bu neye mi edip diyor? Neye mi dile yapıyor? Xitay hükümet neye mi veriyor mu? Belirti yok. Bu sırlar. Şimdi başka video terdelim. Ünferim şunu. Şunu hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov sany ulgamy arkaly Misr kabinetiniň mejlisine geçirdi. Onun şu ýylyň 8 aýynda ýurdumyzda alınıp barilen işlen jemler jemlenirli. Ünferim şu kadrlar. Şu kadrları görünümde bütün dünya gülüp yıkılıyor. Mesela aydayım. Dinlemenne bütün dünya şu kadrları görüyor. Bir idiot ünferim. Bir idiot. Bunu ya götürüyorum şu idiotu. Yine şu idiot yanına bir 100 metre, 200 metre, 500 metre aralıkta vurmalar bilen fan teknoloji arkalı yankı zapis ediyade olur delçak şu zapis spektaklını yankı neme diyorlar. Bul gulen ok. Bul geçiren ok yankı o online değil ya da online geçiren ok. Zapisler neme diyor. Yine şeyle Türkmenistan'daki kağıt tarafından belirlenen prezident gurulayabilen ok. Şunun için şuraya montaj edip koyarlardı. Yankı kabinet ministri ülkeden oklar, neyem bolyanı ülkeden oklar. Yine diktatörler zapisler paraya, ya diktatörler paraya kabinet ministri biz bilemde olmuyor. Hem guruluşyanı bulur. Söğüşüyor mi, guruluşuyorlar mı? Ya neyem hakta gurulun ediyorlar biz bilemde olmuyor. Putin bütün dünyada diktatör. Yılak geçişini gördünüz mü? Görünme olsanız guruluşuya aydiya bir online'da gitti. Distansı bunkerda gidilense de gepleşkiyor ha. Bu hormatly kabinet ministrinin orunmatarları talamu aleyküm. Olam ya durma. El çarpıya. Dinleyen. Olam guruluya bollu. Şoňun hiç tat yok. Diyalog yok. Monolog. Yine Türkmenistan'ın bir kanun prezident vazifetini eýelip duran şu cinayetçi Serdar Berdimuhamedov. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary. Ünferim olam yaptı. Hormatly kabinet ministrinin agzalary diýip buram yaptı. Hormatly kabinet ministrinin agzalary. Ine şu gürkünçtämdi. Bizi idiot görýärler o. Näme bizi idiot görýärler? Biz imzmotiýar. Komentary ýazmagy gorkýar. Wagt men dogunum ma, men gyzym. O sen çağan burup köçede küntüşlük edýärler, etdirýärler. Olam görgüli şondan gaçşak bolsa utanýandyr görgüli. Barara yeri yok, polis korrupsiya, MHM korrupsiya, prezident korrupsiya, bir ýüzlene yeri yok, hakim korrupsiya. Näme etsin görgüli? Hiç tat etmeden tutulup vurulýar köçede. Maskara edilip ya köçeden ýürüdilýär. 17 ýaşly çağan şeýden erti o aýalmaşa duruşa çykmaly. Hani aýalmaşalarymyz käbämiz, hani ötüldür. Serdar Berdimuhamedov. Men näme Serdar Berdimuhamedov maşenlik diýen. Şu zatlaran bütün dünya görünsoň intimotiýar. Hereket etmeýär. Şoň üçin bu ynamdan gaçdy bolup şo. Bundan garaşmalar. Haçan da inni siz ýüzlerinizde prezidente Alabaýly Serdara ýüzlenme. Türkmen halkyna ýüzlen. Türkmen halky maňa kömek edin. Türkmenistanyň iň ýokarky organ Türkmen halkydyr. Konstitusiýanyň 3-nji punkt paragrafynyň termin 3-nji maddasyna. Dinleýini Şu ministrler kabinetiniň sany ulgamy arkaly mejlisini geçirýär. Edil takat ýalyny söýlerim. Rabakov. Ine şu kadr bütün dünyada ýarady. Serdar Berdimuhamedov allygyny arag içýär diýerler. Sesi şondan gyrylgymara da ünferme diýerler. Gatdogy. Özüňiz hem arag işleriniz ertiden sesiniz gyrylýandyr. Ine Serdar Berdimuhamedov. Meclisde şu ýylyň 8 aýynda ýurdumyzda arnyp barlan işleriň jemler. Hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip ilki bilen mejlisiň başlygy Gulmanow berdi. Ol şu ýylyň Prezidentin önüne meclisin başlığı cevap vermeli değil.
ol den wezipe. Gaýtyp prezidentden kabinet ministrinin başlygy bolan soň kabinet ministrinin başlygy mejlisiniň ona jogap bermeli. Näme edilendir boýunça. Bular näme döwlet? Ayar. Idiotlar. Başka söz yok. Başka söz yok. Bular kanun bilýärkä. Ýa-da şu alawaldyrdar ýa-ki arkadaly alawaldyrdar beýlik gurbanly var. Ondan bular öňünde hemmesi eglämeli wezipe edilmeli. Yanvar Ağustos aylarında yerine getirilen işlerin neticeleri barada maglumat berdi. Belenirse hali yurdumuzda siyasi... Hani maglumatlar? Ine meclis berýär. Näme edildi? Haýdy kan kabul edildi. Näme bir topur bizim vatandaşlarymız viza ýok, alyp bolanok, biz çykjak bolsak pul tölemeli, oňa ýa-ki $1,500 talap edýärler, $3,000 talap edýärler. Pasportlary nimeden ok, çalışan oklat dip näçe ýazýarlar, näçe aýdylýar, bütün dünýäde ýaýlanyp protestler geçipýär. Şona maýdan hakdyr. Hani netije? Hani sen etdiň 8 aýda näme etdiň? Iqtisadi we medeniýet taýdan ötürmek boýunça kabul edilen maksatnamalardan Sen näme iqtisadi we medeniýet taýdan ötürjek kaçanda sen medeniýetli, könülgünçde ýalaňaçlap 17 ýaşly gyzlar wurup küntüşlik edýärler. Näme medeniýetli ötürjek? Sen düşündirden ama men düşünemok şol men şol bir düşünüpsiz adam bir düşündiren de men düşünemok medeniýet näme ötürmeli? Ya sizin ötürüşüňiz medeniýet ötürüşüňiz şumy? Türkmenistan konstitusiýasynyň ýörelgelerinden oğralanyp Şo konstitusiýa ýörelgeni şo oly ýaly sutinýorlar her vilayetde bar. Ýaş gyzlary ýa-ki enatasy Türkiýeге gidip işleyen gyzlary, enatasy arkasynda ýok, arkadagy ýok adamlar. Adamlar tapıp küntüşlük ettirip vurup kanunçylyk görýärler şolar. Şeýle-de degişli ministrliklerden bu doklan dolanır şedaralarynyň gelip bolşan teklifleriň esadyna şu geçen döwürde Türkmenistanyň kanunlarynyň 10 määrsi kabul edildi. Şolaň hatarına Türkmenistanyň Raýat kodeksini tatbiklamak we herekete girilmek hakynda. Aýtylan kanunlaryň hiç aýdam işleýän ok, kanunum ýok, adam ýok. Polis kanun goramaly adamlar kanun bozupýarlar, kanun bozdurup adamlara. Olam kriminalym aňyr başy polisler bolsa, näme gurrun edýär? Mejlisler şonu gyýgyryp aýtmaly. Serdar Berdimuhammedowyň ýakasyna tutmaly. Kabinet ministriniň başlygy. Näme İçeri İşler ministrleri terden okana gyzlar köçede zorlap ýörler, wurup ýörler. Hani oň üçin de MHM dur arkasynda polis dur, näme tutdan ok dip. Bu näme diýär? Salam hormatly kabinet ministriniň orunmasarlary gelip ýazýar. O sen Serdar Berdimuhammedowyň öňünde durmaly, ol durmaly. Ol kabinet ministriniň başlygy sen öňünde hasabat bermeli. Sen mejlisiň başlygy. Bu bilýänem däldir şol atlary. Adiyet hakynda. Saýlawçylaryň bitewi döwlet sanyny hakynda Türkmenistanyň bir Aýgaraz ine hemmetin terden ine şu ýaly rabakoklar. dünýä döwletleriniň parlament jemleri boýunça Ünslerin bir gülkünç zat arkasına da baydyk dur. Ine gatlarına da baydyk dur. Arkasına da baydyk. Diňe maňlaýynda ýok baydyk. Baydaklaryň köplügi konstitusiýanyň ýa-ki işleden ok. Baydaklaryň köplügi Türkmenistanda döwletiň bardygyny düşündiren ok. Köçülerde kanunly işler ine şo düşündirýär döwletiň ýokdugyny. Bular näme adam ay? Hudaý saklasyň. İýini görmäli şu burada men size aýdyn şol ýazýa, olam gurlan bolýan bir wagtda ine. Hemme kabinet ministri diktorat barýar. Bular näme gurlan, näme maglumatlar, näme çykyr şu maglumatlar. Boş maglumatlar halk eşitdi, saçlary agar. Ýok zatlar gurlap otyrlarda bir şey diýär. Men seni allaýyn. Beýlekam diýär, sen meni aldy, menim aldymdan ýaly bol, ýa-ni şunu hakykat edeyim. Ine iksany idiot bir prezident beýleksem ýa-ni çykyş edýärler. Ine spektakl, idiot spektakl üçin buraya inni halk bunu inanok, halk inni prezident inanok, ondan gaçyrdy. Hökümet inanok, şonu da şu tüýdüň saklýarlar. Men keň görýän şonu. Siz näme diýjek? Ýazyn kommentariýada. Gelin indikini öğrenin de gyzygy ýok. Bolşun paýtagtymyň halkara Ine derdim. Alişerin maslahaty ağlap ýör. Ejeti ağlap ýör içinde. Bir topor videolar çykýar. Bizim halkymyz prezidenti ýüzlenýär, haýyş edýär. Ana Krasnovodskly oğlan ine Türkiýede gelip ýör. Bütün dünýä gördü şunu.
Şoň agryýagdaýny. Bu haramdada näme edip ýör? Bir bilen hormatly prezidentimiz Xitay Halk Respublikasyna uğramak üçin paýtagtymyzyň halkara howamendine geldi. Bu ýerde döwlet başçylygymyzyň ýurdumyzyň resmi Ine muhterem. Şunu öğrendi. Bul kim tutýar? Bulur kim? Sadik mi? Mektep mi şol? Mene sadik mi kad? Yani sadik de şuraya mektepden beýleden. Sadik şular. Ýasly sadik bir çağıjyp, onda şunda da ýasly sadik. Başgaça men gülemlem o. Düşünüp bilemok şu zatları. Ülköpterdim şunu. Gülkünç. adamlara uğrat. Olam ýa-ni erin nime dip arkadan şöhret ýa-ni alawan ferdan şöhret gyýry uğradı ýa-ni. Ol bir sadikden öýüňe gidýär, boy kanikula. Olam el uğradı ýa. Bulur üçin kanikul. Serdar gitdi, gül korrupsiýa ýatýarlar iznakla. Şu sadikdaky adamlar ýa-ni korrupsiýa ýatýarlar. Bir näçe saatdan soňra hormatly prezidentimiziň uçary iki ýurdum döwlet baý Aýra ýygy gyzykly. Ýen Türkiýede konsert da Türkmenistan katastrofada bir konsert berip ýörler. Konsert garşalýar. Indiki video edelim vatandaşlar. Ünsörüm. Näme diýär? Kagaz ýal takym ýoluny gidýän bulum itleri, pişikleri ýa-ni adamlara sowat berýär. Şondan bu adamlar näme halkyny öldürüp bize sowat bersen bolýar diýip ýa-ni elleşýär da diýär. Arkasyna elbetde gurbanlyk bolsa, gurban başgaça nime diýär? Padarka berýär, medal berýär, nime diýär? Ol dobrin dädinki bar, şol ýaly. Bu gorguly kynçylyk 18 ýylda görmedik. Padarka ber, padarka alyp gitýär. Oğurluk edip ine Serdar Berdimuhammedow ve Gurban Berdimuhammedow ine. Ünsörüm. Hemme öýdýär pensioniýerler çağır, padarka berýär. It, pişik, at, ýa-ni hali, düýe, sıçan, ýene bir zatlar, bizim bilmeýän zatlarymyzy berýär, medal berýär, atyň, pişigiň, itiň, aýgara bir santyk idiot. Men näme diýin? Indiki video edelim. Esasy video. Milli lider, özüniň milli lideri, öz maşgalatynyň milli lideri, öz maşgalatyna hormat goýmaýan, oğluny hormat goýmaýan Gurban Berdimuhammedow. Gelin edelim. Näme işläp bu adam? Bu näme işläp ýör? Öz guluş biznesini edip ýörmi ýa ýene de psik saýdan ýa-ni dogdal hereketleri diýem. Haberler bilen tanıştırgan Watan haberler gepleşmede başlayas. 29-da bulunmak açın. Şunu hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sany ulgamy arkaly Misr kabinetiniň mejlisine geçirdi. Eýetiň agzalary. Ýalňy gördük muny. Indikator edelim. Şoň gowy edip terdiň ine. Mene gülüp ýykyldım. Muny bara bir seriýozda terder ýaly. Bir idiot ýaşlaryň ýanyna gelip "Salamu alaykum ýaşlar" diýär. Näme diýjek muňa? Ol nimede özüň sana "Kim bit kim" diýip bu torp bolup idiotlugyny gökedi. Mirzoýew masgaratdy özüne masgara ýere sokdy. Ol gyýdam otyrdy, bu kagada uwuny otyrdy şöýde. Indi ýene bir täze mem çykdy. Şuňa mem diýilýär, şu ýaly psiktadan kelip giden adamlar käwagt bir nomerdyň ýa. Olan bütün dünýä galdyryp şonu ýa-ni prikol edip mem diýilýär şuňa. Dedim şu meme. Mesany halk masalatynyň kende Gurban Berdimuhammedow adanaky howanarlyga mätäç şagylara kemäýip bermek boýunça Gaýry Takabat Gaznatynyň ýanyna ýaşular geňeşiniň nowbatdaky işletini geçirdi. Ünsörüň ýaşular geňeşiniň gaty diňlen gatda orada ýaşular geňeşiniň. Onu geňeşiň guramaçylyk meselelerini garaly we bu düzümüň ýerlerde alp barýan işleri aranyp maslahatlaşylykynda öňde durýan wezipler kefiýetlenip, şeýlekeme beýleşdirilýän ýyllyk bähbetli taryhy wakalary ýokary guramaçylykly geçirmek bilen bagly işleri badalga berildi. Türkmenistan'ın Lenin'i şu. Lenin egerde bir näçe 30 ýaş tomyadan bolsa da näýli proletariýaty öňe gitmeli işler zatlary. Şu 61 kitap ýa-da manysız kitap. Lenin'den öňleşdi. Şoň üçin şuňa Lenin'den diýmeli, mu başga zat tapmaly. Lenin'den geçirdi ýa-ni ýazyjlykda.
Hormatly ýaşlar geňişiniň agdarlary, Hormatly ýaşlar geňişiniň agdarlary. Eşitdinizmi? Bellek koyun. Indi şol pampers ýaşlar diýme. Hormatly ýaşlar geňişiniň agdarlary. Ýetänele şeýlekeme beýleşdirilýän ideolog bähbetli taryhy wakalary ýokary gurulmaçylykly geçirmek bilen bagly işleri batyrga berildi. hormatly ýaşlar geňişiniň agdarlary, men ýaşlar geňişine dedim bilen eýlelerli aluşup näme etmeli, işlerleri maslahatlaşýar hem şoň temin bilen aluşup geňişiniň awatdaky mezgitine ýetary gurulmaçylyk soralara seretmek, ýaşlar geňişiniň ýerlerde Seyretmek iyidi yok dedim. Men näme şunu kelleti gidin. Bir sözleriň iyidi yok. Seyretmek. Seyretmeklik ya seyredip geçer. Seyretmek. Baryan işleri, öňde durýan wazifalar şeýle mühim ähmiýetli çärelere hususan mukaddes baraşlygy. Men bir zat düşünemek. Bolýa ol kabinet ministri ýazýar. Bul ýaşlar geňişiniň wekilleri ýaşlar. Näme ýazýarlar? Salam alaykum diýdi, şonu ýazýarlar. Şunu gülüşelip, ine öýüşüp gülüşelip, ine şo sözleri ýazýarlar. Oň maýygy nämede? Men saýdym, näme şunu etdirýärler? Şu ýer gurban ýetýär gelene buluq ýalar duşan adamlardan. Şuraya ýalar, eliňizde uçkany deptere bolsun, depterde deptere ýazyn, prezidentiň ýa serdaryň ýüzüne sertmek bolmak, olu ülürler bolmasa diýip şolar ýanky ahranaty, prezidentiň ahranaty öwredilýär şolara. Men öňküde aýtdym. Bir adam ma uly ýanky uly bir adamyň etbilmeýän zadyny gazanpdyr ýanky jemgyýetde. Indi şuny prezidentiň ýanyna eltmeli bolýan, bir aýlap tyrnak geçirýärler. Näme salamlaşmaly, näme durmaly. Bir aýdan soň ay baryň ýok bolun, ýanky ulutny gazandan soň baryň ýok bolun, şu üstünlüğiňem alyň, hemme adam baryň ýok bolun diýip Türkmenistan terk edipdir. Şudaman. Bir aýlap tyrnak, şuram tyrnak etdirýärler. Gülmäň o men diýen zatlarna. Şo ýerden adamlar aýdýar, bizden terdiýat dogrudan şol. 34 ýyllyk Atawynň Türkmenistan halk maslahatynyň mezgitine ýokary derejede taýýarlyk görmek boýunça anyp barýan işler barda tökbetdir bolmak hem karara geldi. Hormatly ýaşlar geňişiniň agdarlary. Sen beşini ýalyk ýaşlar geňişiniň oňundan Bulyam çipreydiýär, biz halkyň tarapyndan muňa ynamsızlyk bildirdik. Ynamdan gaçyrdyk. Serdar Berdimuhamedow we Gurban Berdimuhamedow. Inni Serdar Berdimuhamedow. Inni bul gorkup maňa da ýapşylar, men halk bilen işlemeli, halk maslahatyny ýygnamaly. Gelin bir halk üçin işleýär. Gelin bir halka hyzmat edeliň diýip ýanky ýene spektakl urjak bolýar. Beýlekde gyýryp başlady, halka kömek etmeli, partiýa bermeli, korrupsiýany ýatyrmaly, wagtyp gyýryp başlady. Bulum halky çagyryp halk maslahaty geçirip dawaýty halka kömek etmeli diýip ýanky niýeden howp berse şoňa ýallaklap başlaýar. Halkdan howp gelip başladymy? Halka ýallaklap başlaýar. Halk işapdaýanok mu? Depelek diýerler. Yani şol diňe güýje düşünýän bir kezzaplar. Biz güýçge kömesek, şoň ýakadyna tutmasak, şol düzelmeýär. Biz Türkmenistan düzelmez. Yani şonu okuyacak boldum. Türkmenistan halk maslahatynyň tertibindäki soraglary. Boş taatlar dinläp oturmaň, wagtyny ýitirmäň. Indikini görelim. Ünsörüm şu. Häzirki döwürde gahrman arkadamyň başlanýy we ilgidäri taglap bilen binýat bolan täze şekerin gurulşynyň ikinji tapyryny meýleşdirilen işleriň depkinleri barha ýokarlanýar. Köpetden eteginden gödel kunjukda ýerleşýän arkadan şekerine gurulýan medeni durmuş we ölümçilik makfatly binalaryň, ýol ulu düzümine değişli desgalaryň taslamalarynyň taýýarlanmagyna we guruluş işleriniň ören jogapkärçilik we hekime tarapyndan esasy şemleşilýär.
Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguli Berdimuhammedow häzirki zamanyň üstün teknologiýalaryny we milli binagerlik ölgülerini ödünne jemleýän kimde akylly şeher konsepsiýasy Häzirki döwürde ösen tehnologiýalar we konsepsiýalar, men häzir görkezim ösen tehnologiýalar. Näme derdim? Adamlar ýok şäherlerde. Hiç zat, ýani şu zatlar adamlar üçin bolmaly. Adam bolmasa kim üçin şu zatlar? Arkada üçin. Adam üçin ne? Türkmen halky üçin ne? Türkmen halkynyň puluny arkada üçin. Adam ýok, men ýalňyza görkezdim. Bir orta adam görkezdi, adam ýok. Men merkezde adam ýok. Niýe adamlar? Maşin ýok diýär o. esasına bina edilen arkadan şekerini geldi. Türkmenistan'ın at kadının arkitektori, kahraman arkadamı tiyadi. Türkmenistan'ın at kadının arkitektura hiç vakt okak görmem. Yani men arkitektura saytın fakültede oturdum. Hatta men şoň injinier bölümünü oturdum da, kuruluşuk bölümünü. Men arkitektor bolmam o. Onu bir 5 ýyl öwrenmeli. Ne bizim grupamızda 7 grupa PGS, pромышленный гражданство, bir grup arkitektorlar bardylar. Biz kabak bilen bile bir klas edýär, filosofiya diýdi, eýle beýle diýdi. Ýöne onun aýratyn bir okuwa, aýratyn arkitektura nimesi bar. O hatta bidem nimeden dok. Ine bul gaty edýän zady arkitektura däl, injinierlik bir guruluşyk prawyň zatlar nede öňe zaslуженный arkitektor diýär. Bir ýeni de gülkünç zatlar. Hemme zatdan baş çykýan bir samsyk idiot. Şekerin guruluşynyň ikinji tapyryna bina edilmegi meýilleşdirilýän öňümçilik toplumlarynyň ýol uruw düzümine değişli deskalaryň taýýarlanan şekil taslamalar bilen tanışdy. Ministrler kabinetiniň maşgalyň guruluşy we fena toplumuna gödäwçilik edýän orn. Ine bula zyk bilýär, eşigini bilýär. Her wagt gurban ýerine zyk ýaly getip ýörýärler. Kaspym balagyň şo zyk eşigini. Sebäbi gurbandan uwdun bolmaly. Gurbanlar gurban limeli. O gurban limeden günne ajaýyp 18 ýaşlyk ýaly çykýar. Her iki günem eşigini çalşýar. Gapdynda ýene bir zyk, täzelik, meni şu adymy demok. Bula Ahal welaýatyň nimesinde arkadan şäherindäki ya guruluşyk bölüminiň başlygy ýa-da guruluşyk ministriniň bir ornatary şuraya bir adam men ýadyma şonu. Ýöne bu gapdan zyk men bilemok kimdigini. Bulun bir zyk mezbur ýagdaýda getirilip durulan adam. Mafer Anna Mehmedow, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna arkadan şekeriniň guruluşy boýunça döwlet komitetining başlygy Oradow. Döwlet komitetining başlygy bir beýleksem. Arkadan şekeriniň häkimi Mehmedow, gahraman arkadamy hemde arkadaly gahraman Ferdaryny. Bir gahraman arkadaly gahraman Ferdary. Bu oýnatlyk sözlerden diýip bolmam gary. Şunu diýende adamyň üstüne bilýär. Bu Türkmen telewizionyna ýar o. Men aýdamok şunu. Gahraman arkadaly Ferdary gahraman. Men düşünemok şu. Slova Barota düşünemok şu. Feda Barotny düşünemok. Bu eýen gülkünç şol. Bunun öýleri şu wezipe saklamagy, gurbanlygyň we Serdar Berdimuhammedowyň wezipe saklaýyşy eýen gülkünç türkmen halky üçin. Şoň üçin bize hiç kim syýlanmady. Mozer birzik, ikinjilik bulan lübowçasy. Gurbanlygyň öňden bäri gelýän lübowçasy şu. Şuraya almasalar. Oğrak gelece inementidayyan şula yanmasalar ahallayan onun meşilden beri Kur'an'ın lübowçasy. Bütün Türkmenistan bilýär, siz bilmediniz, nemeze düşünürýär. Bunda giňden bellenýän birimleri o talip ýaşlar güni bilen tüýüp sürokdan mutlu. Ne moterdim. Bu kim adam? Millidir. Näme işläp guruluşykda? Millidir bolsa oturup ýaşlaryň maslahat etmeli. Onça ýaşa baran bolsa, il ýaşly adyn alyn bolsa, bütün Merkezi Aziýada il ýaşly meni maňa berin diýip olardan sorap haja edip ağlap atlar, pişikler, itler berip şolardan sorap alyn bolsa il ýaşly diýip. Sen ýaşly bolaýda näme işleýän sen? Ýene korrupsiýa guruluşy schemaňda. Korrupsiýa guruluşy schemaňda ýene gelip ýörsiň. Sen o kezaplaň bu torjak kan. Gurban.
we hormatly prezident bilen Hatay Halk Respublikasyny saparynyň şowly bolmagyny dile getdiler. Şeýle olar gahryman arkadamyda kimdi hormatly prezident bilen berk şans alyp uzak ömür döwleti tutumlarynyň mundan beýlegany. Bul wara arhitektura terden diňe odanlygy terdi. Mo näçe gyzyl çaýdan appak bolsa bolýar, bul psixbanisan kliendi. Gara ya birdat bolsa adil bolsa bolany. Men size birdat edin, men öňşeýle geýnýädim-de. Hemme nimeleri ýaly, bir ýaşlykda ya ak ya gara. Ya da hemme ýeriniň gara, ya gök ya gara bir renkli oýnap bilen ýokda, bu ýa düşünjämiz ýokda. Inni soňlar Fransa gelip adamlar serdip bunu renkler oynayarlar. Yani dine klasikada renkler şeyler oynayarlar yani eşiklerini yukarı aşağı kuşu joraplar zatları bir gözüne bir mulayim bolýar, gözüne bir like bolýar, şeyli bir yani geýnýärler da yani bunun fokusy var ortalyk diýişýär. Bunun bir tagamlary var da yani medeniyet tagamma bolýan yaman ösegiden öňüden adamlar da indi Kur'anyň hem obyektlerini terin appak. O biskusça diýär. Renkler oýnap bilen ok, renkler düşünüp bilen ok. Dine appak gyzyldan çaýlan boldy. Ine şo Kur'any berdim. Architektura anlada dursun. Bu elementarny modernizm, elementarny yani her stiller gotika diýdi, современный stiller diýdi, olar bilen ok. Bir topar stiller var architekturada, olar bilen ok öwrenmeli. Mu köp zada öwretmeli. Ay bir inni bir o ýaşna wagtda bu diňe halk maslahatynyň çykmalar. Ýene de şu ön korrupsiýa hematyna gelip edip ýör korrupsiýa. Şoň üçin ady Gurban Berdimuhamedow. Bolýa bu düşünükli indi video terediň adamlar. Indi terediň men bir üstünüge köjek bolýan Gazakstany goňşy döwlet prezident ama prezidentin ogly ýa-ni özü halk maslahatynyň başlygy ogly prezident bolany. Maşgalatyny goşan ok. Hiç ýere gyzy, aýaly, tokaýy görnýänler. Indi şu döwlet adat bolan soň gelip Европаларда чемпионатта үтті. Үнсөрпсенізм шуну? Номер 1 в Казахстане. После сенсационной победы нашего Кайрата над шотландским Селтиком об этой игре говорят даже совершенно далекие от нее люди. Впервые в своей истории команда вышла в групповой этап Лиги чемпионов. И теперь Алматы готовится принимать футбольных гигантов. К нам могут приехать Реал Мадрид, Барселона, Челси или ПСЖ. Для Казахстана все это особенный момент. Вчерашний матч открыл нам и новую звезду. Вышедший на замену голкипер Тимирлан Анарбеков в свои 20 с лишним стал мировой знаменитостью. О поистине легендарном событии минувшего вечера наш первый материал. Оглушительный гул на центральном стадионе Алматы. Тысячи голосов слились в единый хор. Трибуны в желто-черных флагах футбольных болельщиков переполняют эмоции, ведь они стали свидетелями поистине исторического события. Сначала и алматинский Кайрат, и шотландский Селтик действовали осторожно, но к середине игры противостояние стало набирать обороты. Зрители увидели, что Кайрат не собирается уступать именитому клубу. Все решила серия пенальти, и здесь сильнее оказались алматинцы, оформив громкую победу. 3-2. Не смогли сдержать эмоций даже сами спортивные комментаторы. Анарбеков! Анарбеков! Сенсация стала ярче еще и из-за обстоятельств. Главный нападающий Кайрата Дастан Сапаев пропустил игру, перебрал желтых карточек, а вратарь Александр Заруцкий получил травму, и его заменил 21-летний Тимирлан Анарбеков. Вот он и оказался настоящим героем вечера, отразив 3 пенальти от шотландцев. За одну ночь молодой дебютант стал звездой отечественного футбола. После завершения матча соцсети взорвались от наплыва восторженных комментариев, а в инстаграм-аккаунте количество подписчиков взлетело с 3 до 50 тысяч. А вы знаете, вот это просто вот такая невероятнейшая история успеха. Вот вратарь,
который берет 3 пенальти в послематчевой серии. Он не угадывал углы, он реагировал по удару. Это очень сложно. А здесь, я думаю, если бы вы вчера спросили на стадионе, на центральном, когда люди выходили с матча, нужно ли поставить памятника Анарбекову? 100% бы сказали, что да. Грандиозная победа стала настоящим праздником для страны. Фанаты заполонили улицы Алматы, сигналили машины, люди собирались у стадиона. Зрители смотрели матчи в барах, в самолетах и даже на свадьбах поднимали бокалы за Кайрат. Город гудел до самого утра, и ночь прошла под крики радостных болельщиков. Не сдерживали сами футболисты. В раздевалке команда ликовала вместе с тренером, а телебашня Алматы в ночь после матча окрасилась цветами клуба. Случилось настоящее единение фанатов, не фанатов и вообще всей страны. Радость чувствовалась и у спортивных экспертов. По их словам, то, что сделал Кайрат, еще долго будет на слуху. Вчера я сам присутствовал на матче, как и все болельщики. Пришел на стадион за 1,5 часа до начала игры. Заранее упал на трибуны, потому что знал, что будет большой ажиотаж. Очень много людей пришло поддержать. Очень много людей, которые не смогли попасть на стадион. Я видел, что в горах все заведения, пабы были переполнены. Вчера все болели за Кайрат, и Кайрат добился вчера исторического события. Для Казахстана это исторический прорыв. Кайрат еще никогда не играл в групповом этапе Лиги чемпионов. Теперь Алматы окажется на карте европейского футбола. Сюда приедут звездные команды и, возможно, самые дорогие игроки. А еще серьезные деньги. Только за выход в основную сетку Кайрат получит почти 19 миллионов евро. И это лишь начало. За каждую победу в групповом этапе полагается награда еще в 2 миллиона. Но каким бы ни был дальнейший результат, наши футболисты уже сотворили сенсацию и вписали свои имена в историю игры. Бейбарс Адилханов, Александр Подойников, Алмаз Абдешев, КТК. Yine vatandaşlar gördüğüm mü? Kazaklar ulu yeniş kazandılar ve şu yeniş yine Kazakistan'ı bütün dünya tanıttı. Hatta şular öz öylerine, stadionlarında birlenip, dövlüdünü kuvanup, halkına kuvanup, yine şu yali neme geldiler. Yine vatandaşlar şu dağıtları ünferin sebebi biz yine dövlüdümüz olanımızda, adat dövlüt olanımızda bizim şu yali yenişine kazanır. Bizim dövlütümüze kuvanırız. Halkımıza, futbolistlerimize, yarış eden sport uçaklara, medeniyet uçaklara kuvanırız. Yine gıynan sağım şu geçerli 34 yılda hiç daha kuvanıp bilmedik. Sebebi şu sisteme şeyde kurulan sportmenlerimizden daşına gidiyor. Medeniyet işgallerinin daşına gidiyor. Talkovu bir iş başaracak, öktüğüdün, zihinin adamı daşına gidiyor. Men gaty ýanky ýüregime agyrýar haçanna pedagogik institutlar doktoraturan eden adamlar dilde uly spesialistler gidip türkde başlan bolýan türklen götürýärler. Şeýle adam edýänler, şol adamlar biziň dilimizi östürmeli, şol adamlar biziň edebiýatymyzy ýanky türkmen grammatikasyny, türkmen diliniň ýanky bir topar reformlar etmeli türkmen diline. Eden okursa ýok, spesialist ýok, zehin kadrlar ýok. Türkmenistanda kadrlar almady. Häzir alkaçlar, hekimler alkaçlar, başga adam baran ok. Hökümete ýanaşan ok bir normal bir edepli, paýhatly adam ok hökümete ýanaşan. Hökümetin ady korrupsiýoner jellat. MHM polis, hak hukuk goýan gurumlar gaýtyp kriminalçyklar. Muňa näme diýjek? Şoň başlyklary kim şunu kontrol edýär, kim şunu belliýär, kim şunu ýanky bir-birden barlap şoňa ýygnyp geçýär. Serdar Berdimuhamedow kabinet ministrini başlady. Hemme ministrlik bilen işleýär. Prezident bütün dünýäde Türkmenistany ýanky güldürip görkezýär. Türkmenistan prezidenti. Oň derejede kakazam gidip ýanky prezidente derek on avra prezidenti avranı yıkıp daşörüklerdi gepleşikler geçirdi. Pul sonra. Yine iki sany maskara Türkmenistan maskara diye. Şoň üçin bilinip ýörem ben.
Biz bir zat gazanır, bizim halkymyz gazanır, ine Gazakistan ýaly şu ýaly bir ýeňişler gazanır. Bolmaz ýeňişler. Mümkin näl, şertler ýok. Indi men teknologiýany okuýan hakyky, ünsürim şuňa, hormatly ýerleşler. Ine Hytaýda bir ýolçy, ine wiýalýar. Никакое не ноу-хау и не поезд будущего. Это старая технология, которой все давным-давно пользуются. Интересно, что таким дорогим проект вышел из-за сложности трассы. Она... Men saýdyn, Hytaý 96-njy, 92-nji ýyllarda Türkmenistandan geläýdi. Edil 30 ýylda Hytaýdan näme emere geldi? Ünsürim. проходит по заболоченной местности, поэтому для каждой опоры пришлось построить внушительную бетонную подушку толщиной до 70 метров. Но ради имиджа города с самым быстрым транспортом китайские власти согласились на эти расходы. Друзья, 200 километров в час. Мы только начали ехать. Уже чувствуется, что мы вот, это ж страшно, летим. При этом очень стабильно. Мне кажется, что если сюда поставить стакан воды, то он не опрокинется. Все, вообще нет тряски, качки. А скорость поезда тем временем приближается к скорости гоночных болидов. 300 километров в час, друзья. Вот это как? Даже в Японии вы такие реально сочетают. Посмотрите, как сегодня несется возле меня. Смотрю на спидометр, а там уже 350. 360. Мы сейчас взлетим. И я не шучу, потому что огромные 747-е Боинги взлетают на скорости 270 километров в час. Здесь уже почти 400. 400 километров в час. Впервые в жизни я еду по земле с такой скоростью. Вы знаете, вот реально немножко тревожно, потому что ты представляешь, что если что, это конец. А там тем временем максимальная скорость подходит, я надо подойду. 430 километров, 431, мы достигли максималки. Вот. 431 kilometr saatda gidýän ine poýez. Bizde ýollar ýok, Aşgabatdan Daşoda. Poýezlar, elektropoýezlar gurrun näme demek? TGV diýýär, tren grand vites. Ýani ul hereketde gidýän poýezlar. İçinde oturýan on bilýän 10 poýezlar bar ýani. 270 tiýirlikde kilometr, ýani saatda gidýän tiýirlikde samolyot ýokary galýar. Samolyot oturup geçýär. Samolyotun bar nimeti 650, 750, 800, 900 kilometre aralıkta ýokary uçýar. Ýani nime ýokary derejesine bagly. Ýani inni ýerde 430 diýär. Özem eksperimentalda pasajerski. Bizde näçe diýär? 90, 100, onun teplovoz elektropoyezda. Bizde elektroenergiýa bar. Bizde tiwayatlar bar. Näme elektrifikasiýa etmeli demir ýolları. Näme şonu etmek şuraya kyn arkadaş şerik bir de giregi ýok şoň. Elektrifikasiýa edip biz hemme vilayatlara swaz kommunikasiýa gurulmaly, ýani Daşowdan 1,5 saatda adamlar Aşgabat'a gidip bilýän eden bolsak, Aşgabat Daşow ýoluna yüzlerce adam ýyllar ölmezdi. Bilýärmi şonu? Şu arkadaş şäher gurmadyk bolsak, biz ýokary tiýirlikde ýani poýez gurulmasak, arkadaş şäherine 5,5 milyard gitdi häzir. Inni ýene de 3,5 milyard soraýar. Şu 5,5 milyarda biz gurulýardyk şonu. Diň Aşgabat Daşow diýär. 5 vilayatda gurulýardyk ýokary tiýirlikde. 1,5 saatda samolyot gerekken, 1,5 saatda gelýär. Samolyota minjek bolsaň 1 saat öňünden barmaly, 1 saat uçmaly, çykynçagam bir 30 min. 2 saat 30 min diýär. Ine 1,5 saatda gidýän poýda minniň gelýär. Samolyotdan çapdy bolýar. Özem näçe adam alyp gidýär bir gerekde. Näme şonu gurnap bilen? Gurnap bolýar. Kime gerek? Halkymy? Halk hata eden. Maňa gerek 450 milyon dolar meçhit kurýar arkada meçhidini öňüne. Ine ölen soň Niyaz fiýaly şurada ýatarýaly. Arkada şäherine 2,5 milyard harç etjek bolýar. Näçe bunu diýär? Biz hiç sat diýemok. Biz kommentariýat bilemok, biz çykyş edip bilemok, biz maşgalamyz bar, çağırýar bar. Çağırýan gurup günçülük etdirip etmede ýalňaç köçede goýar ýani çağırýar. Intekaya konuny çarşadykdan mı? Beýlik vilayatyň polisiýaram diýer, "Ey, munyň giýiliji bar. Başga giýiliji ýok Türkmenistanda. Daway şu
Bizim şuraya zähmet hakkı için daşna giden adamın çağılan şeylerli. O görgün çağılar niye vardın? MKM polisa. Onu ediyen olsa niye vardın? Kakası yok, ecesi yok. Garlı babası bilen garlı enesi ne emezsin? Prezident yok. Şonu oynanın adamlar. Ine Xitay ne ayılıyor ünsörün. Вот это круто, вот это невероятно просто. Да, давайте посмотрим, как из окна эта скорость выглядит. Это просто взрыв эмоций и взрыв мозга одновременно. На самом деле, этот вокзал, с которого отправляется Маглев, он расположен не очень удобно. Но как развлечение это, конечно, Ine men yeni bir videomu okudum. Ünsörün şöyle. Yalnızca ötün devleti okudum. Yani Xitay'da ne üstünlüklere geçti. İnserdin mi o? Kızıl Tahroğlu, Türkmenistan. Ünsörün. Bir de elektrifikasyon diyette. Köçü yok. O köçü yok. Arkadaş şehri, yani mescid 450 milyon dolara. Köçü yok görgülerde. Svet bağım yok, bileme gada yoktur toştu. Yine Türkmen halkı. Yine şuraya Türkmen halkının gadının nevidini, baylıklarını uğurla 2 saniye korrupsiyoner keza halkın pulunu, halkın yani TV baylıklarını ip getmiyorlar. Yine halktan, yine şu halkın yani pullarını alayalım. Unutmayalım. Hani şöyle prezident geldi mi? Şöyle gelip adamlar bana vakt verin, bir yılda men köçürümüz urup giden süyedimiz urun, köçürümüz giyce bunu çıralar olur. Mesela kömek eden gelip durur, hükümet üstüne işler deyip. Ayttım geldi mi? Ya haber var mı? Yoktur. Haber vardır bunu neme gerek? Nem halkı kömek etmesen gurlamak, mana değmesen bolýar diýip otyr. Pullarını baýlyklaryny urlaly, kepçek gezerli milyarder boldy diýär. Ene iklim alt variant ýapaty. Men size ýalňy görkezdim, näme Xitayda şuraya üstünlükler var. Özüňiz pikir edin, näme bar? Ine näme Türkmenistanda ýok? Bolmasa Türkmenistanyň şertleri has gowy. Halk 4 milyon, TV köp, kanagatlandyrma ansat. Egerde sen halk üçin işleýän bolsaň. Ünsörün indi başga bir video görkezdiňse, ünsörün.你那个图怎么质量好啊？然后直接要就接不好啊。啊，咱们去。Yine şu Xitay prezidenti Xi Jinping 1,2 milyarda goly adam ýaşaýar. Şu adamları hem dolandyrýar, hem gidip ýöne koy maşgala gidip ýagdaýyny bilýär, görýär. Wagt tapýar. Elbetde gurbanlyň wagty ýok, 60 kitap ýerde samolyot, velosiped, at çapşyk, it, yani padarky bermeli, ilýaş bolmaly, guruşlar etmeli, öz ýa-ni meçhil bolmaly. Serdar görgül hemme zatdan gorkup otyr, onun wagty ýok. Ine Xi Jinping 1 milyard 200 milyon adam ma grazdanlar var. Wagt tapyp gidip owan ýagdaýyny öwrenip kömek edýär. Ünsörün. Ine şondan şu ýerde ýokary tiýlikli toýlar emel edilýär. Şondan zryw bolýar, ykdysadyýatyny üstýär ykdysady. 全村就去这个。哎，全村就这个。现在这个只限于吃是吧？还浇地吗？浇地这个高楼工网差。浇地，也就是只管这个饮用水、饮用水受旱。就是挺好。Hani ýanyna ahranasy barmy serdin hani? Ine adamlar bilen salamlaşýar. Şu adamy öň gören adam däl bildirýär, beýlek çep tarap adama serdin.
Pastanovoçno bizimki ýaly Gurbanuly çölü gidip komitetçi bilen çay içip gülüşen bolýar. Spektakl bolup. 这是我们红球队长曹元庆，足球红球队长。从哪儿来的？你们县人大就是围绕。 Ine şu ýalda da Gurban bak gördüm, ünsüň stenkalarına. Ine size pin. Bütün dünyada Amerikadan soň ullu bolar. 1 milyard 200 milyon halky var. Gidip halky bilen bolýar. Şondan ösýär döwlet. 我们这些这个农村中心用一个很多新举措一个就是第一书记制度一个就是村官制度这个从大学生里边选一批人下来再一个呢就是 Ünsüň şol gülläne ýazyp durlar şular. Aşak seredip, yüzüne seredip gürlüş ya, neme diýär? Hiç gorky barmy? Ýok. Hormat bar gözünde. Bizim ýa kabinet ministrimiz ýa-da mejlisiň başlygy prezidentiň öňünde gorky we aşağı seredip yüzüne seredip ýazyp otyr. Ol prezident bilen verip deňä howmy? 现在这个扶贫助农工作队就是从这些人里头将来发现一批脱颖而出。 Şunun diktatör döwlet bilýärmi? Şöyle de adam haklar bolýar. Ýöneň çeni bar. Ol halk üçin işleýär. Şul döwletde men ýalňyşmasam bir ýylda 1500 ýa 150 adam men alyp biljekkä köçede atýarlar. Korrupsiýa ýerleri. Şu döwletde. Şunu hemme tanqid edýär. Ýöne görýärmi men? Indi birinji sekreter prezident ýaly bolýar da halkyň arasyny mesele çözüp halk üçin hyzmat edýär. Şol ýokurtylyk poýlar muň üçin näl? Halk üçin. İstenen adam minip bilýär. Bizde arkadaş şäkeri arkadaş üçin, köçeler arkadaş üçin, konsertler arkadaş üçin, gurulýan jaýlaryň ýa-da açylýan dawrat arkadaş üçin, çärler arkadaş üçin. Halk üçin näme? 说的好为类的好同志好干部照例培养我们到2020年 Ine Ervet kriz nimetini okudya, içinden görgüle gazet nimetleri. Utanman Merkel televizyonda da okudyalar şunu. Utana anladın dursun. Şu problemler tapıp çözüyorlar şular. 脱贫以后这些人是功不可没。 Ödem öňe giden döwlet bütün dünya okudya. Ine şu ýaly bolmaly. Hakykati tapmaly, problemleri tapmaly, çözmeli. Bizde hakykati gidýärler, problemler gidýärler. Ne çözecek olur? Eğer gidýän bolsalar, hiç kim bilmeýän bolsa. 这些人也得到了很大的锻炼和考验，从这里面发现优秀人才培养成长好了。好啊，算了，今天感谢你们的工作啊。若这个世界有些我会守在你身边，用沉默坚决抵抗万语欺骗。倘若这世间一切都在无情分别，我会用手中的血为你封约。陪你看日上月间，陪你看沧海变迁，陪你一字又一眼，留下回忆的诗篇，陪你将情节改写，陪你将泛黄走遍，给你独特的我，而你注定是我的心。 Efendim, garip yönlü adamın yanına varıp, kömür edip, çevirip, utanma, çekinmeyen yine hizmet ediyor. Yine şuraya Gurbanly şurayalı adam yönlü koyup, dayxanını talanmışlar, şoğun ölüyor. Yürüyün, hiç vakt et görünüp, korkuyor adamlardan. Serdaram şeyler.
Ne yaşaşy öküde. Ne Türkmen halky ýaly yaşaşy oğullarda. Utanman telewizionyna gidýär, prezident bar ya, ýa-ni birinji sekretar bar ya, öküde. Şu ýerde ýazyp durulman biri, ýa-ni ruçkal bloknot alyp ýazyp durulman ýok. Şoň üçin sada adam, sada prezident halk bilen halkyň östürjek bolup, halkyň tarapyna durup, halk üçin hyzmat edýär. Bizimkiler öz hemmeti şular üçin hyzmat edýär. Halkam, çynowniklarym, hemmelerem Gurban üçin hyzmat edýär. Oglan Gurban üçin hyzmat edýär. Bütün döwlet bir adam üçin. Yine gürleşýänler ya bir zady ýazýar, ya hurmatly Sinjipin, size şöhrat tatip berdim. Ýok, gürleşýär spokojny. Problem. Yine ýan da sana berýär, bar ya. Ýa halk ýaşa, öz gözü bilen görjek bolup. Öz gözü bilen görjek bolup berýär, ünsörüm. Näme nakar edýärler, näme ýerler barlap durmalar, ýandakylar ynanmaly, özüň gidip görmeli. Ine adamlar bilen salamlaşyp nime diýär, şu ýa. Ine şu adamlar emhim edýärler ýa, ýa-ki öz emhim etýärler, ine garyp ýerlere bar ýa. Adamlar ine zerdim. Hani Gurbanmy ýeterdar etip görmüşdi, Bermuhammedov. Ýok. Hata eden owa çağajyklar ýanyna gelenni birinin ýa-ki ýüzüne çyzyk barky, ulu ýaly owdan näme çağany getirmek men ýanyma diýýär. Ine bağ kendinde şeyle. Ne çağırın sportmen oluplandı da şeyle. Turmuş eden oklara bir aylap ýa-ki şuň ýanyna baryp bayrak almak üçin ýa-ki öz üstünliklerini tuğut etmek üçin. Ine serdim. Ine şuraya durup gördüm, Gurbanly. Ya Serdar Bermuhammedov. Şul gahrymanam däl. Gahrymanam bolup gören ok. Gurbanly bolsa iki ede gahryman. Inniki video serdim. Это YouTube. Ini kecuali ukuran kali baju pola. Campur sama kan. Hormatly vatandaşlar, başlan wagtyňyzy aldım. Ine men şul videomda size bir zat gösterjek boldum. İki tane tez zat, vatan düşmanları, Serdar ve Gurban Bermuhammedov bizim döwletimiz basdy. 18 ýylda näme etdi Gurban Bermuhammedov? Niýazy ölüp geldi. Keyip çekip özüne ikide kahraman aldy. 61 kitap ýazdy. Samolyot, rally, velosiped, aýdym, şahy, dije, gara et görmedik zat ýok. Şu döwleti öttürmekden aňyrda dursun. Halka kömek etmekden aňyrda dursun. Başga hemme zat et gördü. Triyek çekdi, küntülüni ýatdy. Ýa-ki beýlik döwletleri bizim türkmen gyýylarymyzy ködürledi. Bu etmedik bir jinayet galmady. Konstitusiýany ütkötdi, oğluny getirip koydy, indi gyýyny getirip koýup otyr. Ýegenlerini milliarder etdi, dogunlaryny milliarder etdi. Gyýy dogany 4 san Lubowny wa, olam eýem ofisialny. Bular kim? Näçe biz agzymyzy ýumupdyr. Haçan biz şulary gulugundan tutup jinayete çekip öz ýolumyzdan gideriz. Türkmenistanyň hakyky ýoluna. Biz Türkmenistan milli liderini ynanmadyň ýokdugyny bildirmeli. Tiz wagtda Serdara ynamsızlyk bildirli, indi Serdar prezidentde. Prezident diýip hatap etmän. Bir kanun ýagdaýda jinayetçi, prezident wezipetini ogurlap oturan jinayetçi. Indi Gurban Bermuhammedowa bizi ýapyşdyk. Olan bir siýasy maslak Serdar ýaly, şolan halkyň önünde jogap bermeli. Hormatly ýerleşler, men şunuň bilen öz efirimi tutaýan, men häzir TikTok'u ýerdim. Egerde TikTok'u giýseňiz, men şu ýerde siziň soraňyza jogap bermeli. Siziň bilen gün söhbetleşik edip bilen. Şunuň bilen men efir ýapýan, soraňyz bolsa kommentariýa ýazdyň, men okap size indiki çykyşlarynda jogap berem. Hoşda bolun, siziň hemmeňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýän.
her 5-nji gün meçitlere gatnan biz nesip bolsa günni aýdars hemmämiz öňe çykar. Öňe çykjaklar bar. Ýygyna 2-nji, 3-nji ýylyna çykmaly. Vilayetler vilayeta, ahal vilayeti Aşgabat şäherine. Vilayetlerden Aşgabat şäherine bak bilýänler Aşgabat şäherine barmaly. Tiyarda ve Gurban Berdimuhammedow ot düşen ýaly ýat bilen oklar. Bular bilýär, bular ahir elli. Şol ahiri Türkmen halky şol görmeli. Biz bütün dünýä görmeli. Kim Türkmen halky? Onu baran ýermede biz gujoklarlarda elimizi tutar. Siz gahman halky ekeniňiz. Öz diktatorlaryň gulugyny tutup jinaýda çekdiňiz ve öz ata-baba taýlan adat ýoluny taýlanady. Innik gepleşigä hoşsag bolun. Thank you.